Dört şariarlan ikincisi. Adık näme Ömer'in oğlunun Abdullah. Qala Abdullah da näme sahabaların uli alimlerinin biri hatatlanıyor. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buniyal islamu ala khamsin. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salati ve itaiz zekati vel hacci ve savme Ramazan diye. Ravahul Bukhari rahimahullah. Näme diye İbn Ömer radıyallahu anhu bide bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yetiriyen azim hadisinden. Näme üçün bu hadis azim? Sebepten bide İslam bünyadının esası näme? Üstüne bina bolan direklerini, sütunlarını aytýar. Çünkü bir bünyat sütünsüz näme gallyryp bolmaya, sütünü egsilen ya sütünü ejilen ya da sütünü yok. Bir binada näme hiç asan ıgtybar galmaya. Barlyk hökmünden yitýä ol. Enne İslamyň näme buniyal İslam, yani gurullu diye, esaslanyrly diye. Buniya yani ussise, gurullu, esaslanyrly. Esas yani fundament, ama dilimizde yiten fundament esas. Yani buniya esaslanyrly, dikeldilli İslam dini näme ala khamsin, 5 sanaklardan üstüne. Birincisi näme? Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Şahadetlik vermek näme? Allah'ın hak ilahligine. Yani Allah'ın hak ilahligine näme de? Yani ondan başka hiçbir zata ibadet etmelden. Bir ibadeti haqqıl bir Allah Teala. Ve enne Muhammeden Resulullah. Ve hak Muhammeden näme? Onun hakiki Allah'ın Resulüdüğüne, ilçidiğine näme? Şahadetlik vermeli. Şahadetlik näme? İmanın 3. derecesi. Birinci derece ilkten ilmin yetýär. Adam tarafından ilmi bilen ilki bilýär näme? Allah'ın birdigine, Muhammed diýen hak Resulüne. Soň ilmi ýetenlerine itiqad etýär. Şunun itiqad etýär. Itiqad eden soň näme? Diline getirýär. Şahadetlik imanına tapylmalardyň 4. derecesi, 3-de. Soň iman eden zadyna öýde näme? Diline aýtýar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýen. Soň näme? Jar etýär. Şahadetlik berýär. Bu 4. derecesi. Yani şahadetlik bermeliligi biziň näme? Şu wagtky täze musulmanyň düşünşelik düşünmeler, diňe dille diýmek diýip düşünmeler. Hem şahadetlik diýilýär imanyň 4. derecesi. Eýem sen hakyky la ilahe illallah Muhammeden Resulullah ilmini bilen, buýurýan zatlaryny bilen, gaýtarýan zatlaryny näme? Gaýtarýan zatlaryny bilen we talep etýän zatlaryny näme? Bilin şu zatlar bilenden soň arza bolup näme? Allah we Resulüniň buýurýan zatlaryna, gaýtarýan zatlaryna talep etýän arza bolup iman etdiň. İman eden soň näme? Diline getirdiň. Diline getiren soň näme? Jar etdiň. Ondan şahadetlik berdiň. Adamlar menem şahadetlik berýän. Menem musulman Allah'ın hak ilahligine ve Muhammed peygamberiň hak Allah'ın Resulüdüğüne. Ama şul 5 sütünüň näme? İslam 5 sütünüň üstünde, dogry dämi? Ve şu 5 sütünüm şu sütünün üstünde. Ve beyleki 4'üsü var, bu 5-nji birinji sütünü. Ve şundan soň agdaljak 4 sütünüm şu sütünün üstünde dur. Şundan desem şu sütün bolmada beyleki 4 sütünüm näme? Biderek. Şoň şu näme? Ulamalar namazyň dürüst bolmaklarynyň şertini, rogan dürüst bolmaklarynyň şertini, zekatyň, hacyň dürüst kabul bolmaklarynyň şertlerini agdanlaryny birinji şerti näme diýerler? El-İslam diýerler. Birinji musulman bolmaklaryň şert diýerler. Yani musulman bolmadyk adamynyň namazy, roga, hacy, zekaty batyl. Musulman ama hakiki Allah we Resulüniň İslam musulmany bolmaly. Pasport musulmany ya da näme? Territoriýa ya da pasport musulman bolmaly, miras musulman bolmaly. Hakiki Allah we Resulüniň isteýişleri musulman bolmaly. İkincisi näme? Ve ikamis salat. Namazy dikeltmek. Namazy düzdürtmek, namazy dikeltmek. Näçe namaz okamak diýer? Namaz okayan bir okap bir taşla bilýär. Emma bir dikeldilen goýa bina ýalyk näme? Düzdürlende durýar şu pastaýan. Yani diýdigi 5 wagt namazyň belli wagtlaryny kemeltmen okamak. Ve itaiz zekat, zekat bermek. Ve ita bermek. Ez zekat, zekat bermek. Vel hac ve hac etmek.
وصوم رمضان ورمضان إن أغض beklemek. Zekat bilen haç näme? Hemmekşe farzlar. Zekat bilen haç yağday bolany. Zekat yani zekat bermeli mallardan müçveriyetine farz. Hacam yağday bolany farz. Emma zekat bermene malı bolmadyk adam ya hac etmene yağday bolmadyk adama farzlar. Rawahu İmam Bukhari rahimahullah. Buniya yani yebni el-emru. Buniya bana fi'l al-madi fi. يبني بريار الأمر نام ابني غر مصدر نام بناء غر مخلوق ابني ده نام شن فعل الأمر ساكن مال نام شن بعد أصل مال هو مجزوم بحذف حرف علة بني نام مبني للمجهول فاعلنا بالليشلك تقول بني هذا المسجد قبل 100 سنة يعني شو مسجد نام 100 yıl mundan gurullu yani bir failini bilemra kim oradan gurullu meta buniya beytuka haçan gurullu öyün ala hamsin yani ay ala hamsi da'aim sütunlar yani 5 tane sütunun üstüne gurullu İslam dini 5 tane nama sütunun 5 tane esasın üstüne esaslanırlı gurullu دعامة برلغي دعامة ستن دعامة جمعها دعائم قبل نام دعائم دعائم نام مفعول نام ممنوع من الصرف باب السلام ها